14-15 oktyabrda Täjikistanda geçirilen Türkmenistanyň medeniýet günlerine 350-den gowrak sunat işäri gatnaşdy. Ýöne bu medeniýet günlerinde sözüň dolu manysynda diýen ýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň eserleriniň wasp edilmegi bu ýere baran täjik tomaşaçylaryny geň galdyrdy. Duşanbedäki we Hatlon welaýatynyň Dusti etrafyndaky çäreleriň dowamında täjik tomaşaçylary Türkmen prezidentiniň ady bilen bir hatarda onuň arkadagy lakamy bilen hem tanyş boldylar diýip Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň habarçysy Mulla Rajab Yusufi aýtdy. Türkmenistanyň medeniýet günleriniň programmasyna laýyklykda türkmen sunat işärleri ilkinji milli aýdymsaz çykyşlaryny ýerine ýetirdiler we soňra Täjikistanyň Milli Muzeýinde Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny halk köpçüligine tanyşdyrdylar. Türkmen sunat işärleriniň tas ählisi diýen ýaly öz çykyşlarynda we söhbetdeşliklerinde prezident Berdimuhammedowy taryplediler. Türkmenistanyň sunat işärleriniň biri Amanaly Aralow Türkmen prezidentine, ýagny arkadagy taryplaýanlaryň biri bolup, ol Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna interwiu berdi. Наш это руководитель, лидер нации. Bizim hormatly prezidentimiz halkymyzyň lideri, medeniýeti ösdürmäge ul öňse berýärse de nädip düşündirsem käm. Mehriban prezidentimiz sunugaty kitaplary söýýär diýip Aralow aýtdy. Ýöne Berdimuhammedowy taryplamak diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Medeniýet günleriniň çäginde Türkmenistanyň milli el işleri görkezilende Berdimuhammedowyň kitaplarynyň tanyşdyrlyşy iň ýokary derejäge ýetirildi. Türkmenistanly akademik Atajan Burunow Berdimuhammedowyň kitaplarynyň diňe türkmen halkyna däl, eýse tutuş dünýä halklary üçin sowatdygyny belledi. Ol özüniň 15 minutlyk çykyşynyň ählisini Berdimuhammedowa bagyş edendigini aýtdy. Döwlet başçysynyň şahsiýet kultuny güýçlendirmek Täjikistanda hem bar. Ýöne bu meselede türkmenler bizi odup geçipdirler diýip Täjikistanda Türkmenistanyň medeniýet günlerine gatnaşan duşanbeli raýat belledi. Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň habarçylarynyň Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar barada beren soraklaryna türkmen sunat işärleri jogap bermekden ýüdegirdiler. Olar Türkmenistanda adamlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygyny we olaryň hiç ýyly sosial problemalarynyň ýokdugyny aýtdylar. Haçan türkmen sunat işärlerinden daşowda adamlar çörek nowatyny durýarmy diýip soralanda, olar bu sowala jogap bermegi reddedip, "Size bular ýaly zatlary kim aýdýar?" diýdiler. Türkmenistanda döwlet başçysyny wasp etmek we türkmen teleradio ýaýlymlarynda onuň ýazandy aýdylýan kitaplary taryplaýan ýöriti gepleşikleri taýýarlap görkezmek öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň döwründe başlanyp, bu tejribe häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe hem dowam etdirilýär. Hatda ýaňy ýakynda 25 sentýabrda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahaty hem özüniň ilkinji mejlisini prezidenti wasp etmeklige bagyşlady. Arkadagy şöhrat şygaryny batly setlendirip çapak çalan gatnaşyjylar möhüm meseleleri maslahat etmegiň deregine prezident Berdimuhammedowy we onuň ýazandy aýdylýan eserleri wasp etdiler. Halkara guramalarynyň hasabatlarynda Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Ýurtdaky internet, medeniýet azatlygynyň derejesi dünýädäki iň yaramaz görkezijilere eýe bolup, Türkmenistanyň kanunlary Gurbanuly Berdimuhammedowa sansyz gezek prezident saýlanmagy mümkinçilik berýär. Sözümiziň ahirine bellesek, Täjikistanda geçirilen Türkmenistanyň medeniýet günleri soňky wagtlarda iki ýurduň arasyndaky ynjyk gatnaşyklar barada maglumatlaryň iýdigderli peýda bolmagynyň ýygynyna gawat geldi.